Topçugül Şaydullayeva. Gündöştör. Angeme. Üň goştap awdioloşturgan Ernest Kıyas. Bizden kıştakta jakynda Sulaymankul degen kişi жүзgө tayap göz jumdu. Anın sögün eki ayalnyň kabyrynyň janına goýuşdy. Bul üçöni kıştak ele tigi düýnede da birge bolursun dedi kim bilet. Eki ayal ala turganday Sulaymankul suçu bayda katın pozday mesele. Al köp jyl az bübü bakşı menen çoğu jaşap bala görbödü. Gözgü görüp ne bir sırlarda jorugan göz açık katıны eteginen jalgabady. Bakşylyk öner bergençe jaratkan bala berse bolboy bu. İçinen Sulaymankul uşintip buşaymanga batyp öksügeni menen anysyny hiç kimge bildirbey ayalyn ayap jüreberdi. Gündörünün birinde az bübü elüge tayap kalgan güýösün akırı tokol aluga göndürdü. Bolbosa getip kalam. Jaşym ötken çakta ükömdün üýüne barıp şorum gaýnat eken dep burkura oýlap da jüberdi. Ertesi özü gorgon töbege barıp, 3 ata ötken tuğanbız dep bala götürgen jaş gelindi üýge erçitip geldi. Ozunda gebi kolunda emi var az bübü, kıştaktağı kız gelinlerden tüdügürök geyinçi. Sandygda çüpürök çapıraktan geme mesele. Gelindin baş giyimin jasap geliştire giyinti da özü iğnesinikine getip kaldı. 2 gün ötböy az bübünün artынан Sulaymankul eşegi minip jetip bardy. Başına jaňa topu giyip algan, any da az bübü giygizgen. Kaynesi jezdesin gaparyna ilbey, salaman alik albady. Ejen tura tursun. Egin tegin jyylgança baldar menen gıynalyp atabız, dedi da teskeri basyp ketdi. Az bübü başındaky orumolun oňdomuş etip, güýösüne göz gıýgyn saldy. Ansy da gabagyna muz tongon Sulaymankul eşegine takay baylap jürçü getmenin boşata başladı. Az bübü adır getmenden je özüne je inesine tiyerin sezip aga çurkap jetdi da golundan garmay kaldı. Sabır etiniz, suçum, men hazır. Az bübü getmendi golundan julak açıp arı bastı. Anan enesinin yüzüne karabay, güýösüne erçip getip kaldı. Meyli, balalı bolgonça tura turayın, giyin baldarına alaksyp maga da göňüli muzdar. Uçgaşıp gelatyp eşegin başyna gözüne goýgulap, kabak bürkgen erine az bübü bir çeti içinen razı boldu. Sulaymankul suçunun jaş tokol algany kıştaka tarap, jur düýde etişdi. Brigat su başyna aty menen çaap jetdi. Geç bol elekde Sulaymankulga zakonda düşündürmekkä. Brigatdyn sözüni eşitip turup Sulaymankul çoğun kara getmenin arık çetinden nıgıra bastı da, beşenesindeki monçoktogon terin jeňi menen şıpırdı. Anan Brigatga tike garap, "Ejeň menen söýleş ükem, men oşo şordunyň aýtkanyny jasadym. Makul dese erteňden galbay alyp kelgen demesin gaýra jetkirip goýam." Bu sözgö Brigatdyň gülküsü geldi. Suçuga işene berbedi. "Aba, öýde jaktan biri bilip kalsa işiňiz çatak bolat. Adyr ilgerki çaldardyň zaman emes, jaş aýal algan." Brigat attan düşüp jakyn geldi. Sulaymankul getmenin şak jelkege artyp dunkuldap jönöp kaldy. "Hem ne gısaň oşagyl." Açuga aldırgan Brigat az bübüge geldi. "A degende attan түş balam." Az bübü emnes bolsa da Brigatdy sözgö tartdy. Anyň öňüne jumşak bir ökütem çykdy. Brigat 2 günдөş jaşagan üýge açuu menen şar girip bardy. Bala götürgen jaş gelin bunu görüp üýde aýlana bastı. Az bübü sörüge jakan dostuşup, "Öte ber" degende Brigatga işaret jasady da, özü sörünün etek jagına göçüp bastı. "Balam, baldaryňdy bagam dep, oşolardyň günüň görsem dep, aýalyň ököň üşintip tertegi işlep jüresiňer. Biz awaň ököbüz emne maksat menen jaşap jürebis, any özübüz da bilbeýbis." Oýlana berip baş gatdy. "Özümdi özüm alaksatyp, ata-babam kılbagan bakşylykdy kılıp jürem," dep mandaş urnup oturgan az bübü Brigatga tik karap süýledi. "Awaňdy bala görse degemin. Bu şorduda ramatlyk güýösünden galgan balasy menen başpanek jerizdep, tuğandarynyň türküsünde galypdyr." Gelin basyp ketken tarapda garap süýledi. "Jemçektegi bala menen işde albasa, atene jakyn tuğandan kur bolsa, kolundagy balanyň aýnan gelip oturat. Soguş bütkenne muna 7 jyldyn yüzü boldy. Ali elden garda toyalek. Munday jetim jesirge gıyınmal. Sen maga gaýdagy zakyndy aýtyp başymda orta oturasyň ükem.
Balası esen aman çoňoýsun. Sulaýmankul suçuňda uşunun gölökösünde bala görsün. Men emne jırgap ketkenmen uşul işke bardym baýlanaýyn. Az bübü jaşyp ketdi. Men emmi katyn bolmak belem awaňarga. Dorum, şanym bütdi. Emi şorum da arylsyn. Yerimden başym baýlabay ertebi geçpi gete turgan adammyn. Ünü kargıldana düşken az bübü maasyn kıçırata basyp, orundan gozgolup oçok tarapka ıktady. Az bübüni ayapda, taň galyp da garap kalgan jaş birgat, agalaýyk göňül juwatar söz tabalbay, bayagy girgendegi açosun myjyga garmap, kolundagy gamçysyna çıgardy. Aradan bir top jyl ötdi. Sulaýmankul suçu iki erkek bala gördü. Birok az bübü öz oýlagandoy üýden get albady. Baldardyň törelişi menen bu üç adam ogo beter ımalaşa düşkönдөй boldu. Az bübünün jaş gündöşü baldarynyň köp düşügün aga götürtüp koydu. Uşunusy menen al az bübüge da Sulaýmankul suçuga da jakdy. Alar uzak jyllar goşuna goloňdy taň galtyryp yntymak ömür sürüşdi. Birok az bübü kempir kary baryp göz jumgan soň emi gana elüge taýagan anyň günüleşi any ýerçigendey göp ötpey alda kaza bolup kaldy. Oşol günden Sulaýmankul suçulda al güçden taýyp tez ele garlykka moýunsundy. Uldary gançalyk ata kelip alakanga salyp baksa da ayaldar ketkenden keyin abışga da köp uzabady. Çıgarmanyň aýagy. Angimenin awtory Topçugül Şaýdullaýewa. Ün goştop audiolaşdyrgan Ernest Kıyas.